Şuun kugun gözellüge we moda, hatta jemgyetçilik meselelerini öz täsirini ýetirip bilýänler blogerlerdir. Odanoma Allah'tan ve Hanna bugün bağdarın her kimir öýde wagt şu meseleni çödip aýralyň. Näme üçin durmuşa çykaran gyýdyňy baran öýünden rızkyny bölüp aýra çykanna begen ýagan vay gyýdym aýra çykaýtda da eskrini öde gatdypdy. Geliniňiz bölüp çykjak diýse ulrak bolmady kiçiräjik waýnatdyrýar. Näme üçin kommentariýa ýazaýyn. Kommentariýada näme ýazdylar onuň? Kommentariýada da ýörüýti jaň edip gelinimi gowar ýanýan gaýnaram bolly. Gyýdymdan ziyat görýän ýan gaýnar bol gelinini. Ba onýan gaýnam, ene meň mamam şonýaly. Sen oturdy ýama gelinim gowdy. Ba onýan gaýny hemmesin süremok ýöne, wopşym alanna 90% gaýnara ha gyýdyna ýanna, 10%-den gelin gowary. Azara. Ýalňyşmy ýa? Ya doğru. Doğru değil. Bam şana problem öňde. Aýtmaýan aty. Yok. Öz durmuşyny ýaşamana haqqy bar geliniňem. Gelinem edilsen gyýdyň ýalak ýan ýollaşy bilen ajelnaja jaýda ýaşamana haqqy bar. Edil gyýdyň bagtly ýaşaýyş ýalak geliniňem ýaşamana haqqy bar. Bu geliniň haqqy bar. Örmen gaýyn bolup, men gelinim şon ýalakka bölek çykjak diýse, barkeýim o barkama ýetişsen çaýmy suwmy gaýrat edip dursam, barky täýtjek. Ýaşasyn oglum bilen ajelnaja. Men şol garramdan öýdüme durup biler adamlar. Men gelinim şon ýalaklar. Çykjak diýse çykdyn, öz rahatyna baksyn. Ýöne hyzmat etmek üçin alınýandyr. Gelinem dogry, hyzmat hökman bile ýaşapda, bile ýaşamanam edip bolýar hyzmat. Köpräk işläp hyzmatyna adam tutam etdirip bolýar. Dogrymy? Ine köpräk adam jetýär, hyzmatyna adam tutýar, ol sen gaýnyň hyzmatyny çaýna, suwna, barkatna feredip, akşam 5-6-da da öýüne gaýdyp bilýär. Orça domra botnça diýle, türkmençe näme diýle bilemek. Bara şonýa hyzmatlar gelip öýüňde erdenji gobarkasyny etýär, ötüjegini etýär, kirine seretýär, çaýyna, suwuna seretýär da akşam 6 bola öz tünegine gaýtýar. Teňem gaýnyň gaýnataň bilen öýde hedilip. Ben şonýa durmuşy normal durmuş atapjan. Olaram ne normal diýemek, olam gowy, olam türkmençiligiň durmuşy ýöne birazjyk şo gelini şeýtýärler gaýnlar bilemek aýşan. Sen pikiriňçe gelin näýli bolmaly? Çakkan bolmaly. Gelinem çalt bolsun. Geçirimli bolsun. Köp geçirip berse de şoňa çykyp aýagyny tallap otursa, düşürip jaş ýerde otursaň bolýar diýseň bolýar. Hökmandan bärlerik çykmak diýip aýtmanada onam aýtsynlar. Gelin geçirimli bolýar, haçanna ýollaşyny gowurýar. Oň üçin köp zat geçirilýär, balygy geçirýän, gaýnakaçy geçirýän, gaýny geçirýän, ýurjy geçirýän, gaýnagany geçirýän, kenat geçirýän. Gelin bir için açyk görseňiz siz gelinler. Geçirimli bolýar gelinler. Erkek kişi öýde bolýan problema, 100 problema bagly erkek kişiden 10-synyň habary we 90-synyň habary ýok. Olam näme üçin gelin gowy bolan üçin. Gelin geçirýär şan, ýygnaýa atýar, konwertda salyp otyr. Geçirimli. Ondan şo gelin geçirimli, şoňa çykyp aýagyny sallasan, ha men durmuşymda bolaýsa, men şo geçirip otyrsaň bolsa, ha. Halit geçirmediler, duýada adamda bir ýerde durmalasan, şo takdirap duranda, hop, düşüp ştaýerde oturup göreliňem diýip bolýar. Aha. Onam diýmeli gelinler. Jyň diňe geçirip oturmalylar. Diýmeli işte. İşten erkekler öýe gelmäkä diýip almaly. Şunu şeydel men beýdel şonu gowy bolýar diýip. Ýaşynýarlar diýip bilen oklar. Dogrymy? Arasynda ýuwaşdan açyp taýda eýleden beýle, şunu şeytek şu bolýar, şunu şeytek bu bolýar diýip düzeltmeli, soň täzeden ýaşynyp oturup bermeli. Ne bolanokmy? Problema köpelip gidenden açyp çyk düzeltip bolýanmasa, düzeltip täzeden ýaşynyp oturup bermeli. Samy glan uruşturmasa boldy da. Siz bilen düşünşip bolsa boldy da. Geçirsin, düzeltsin. Towşan tüýli bolýar da gelin. Ýöne gaýnam towşan tüýli bolýar. Gaýnam köpüsi geçirýär. Gaýyn näýli bolmaly? Gaýnam geçirimli bolmaly. Ýöne gaýnamadan geçirimli gaýnlar amma şeýle bir diýişini gitýän gaýnamyz amma ot ýaly gelinimiz bar da. Ulukçun astırýan gelinimiz bar di.
Şonu bir alttan alyan gaýnamyda ma samy glavny oglumyň durmuşy bulanmasyn diýen gaýnlar bar. Olara müň ýaşasyn. O hyl gaýnlar amma şeýle bir diýişini gysýan gaýnamy da diýişler dökülüp ýaşalan gysa o gelin buňa çykyp aýagyny sallap oturan ýelini men diýe gaýnlar elbet diýemok. Şo derejede mysal üçin 100 sanakka gaýny ýaňyat erbet gaýn 150 sana erbet gelinim çykarp bolýar ýygnap. O daşdyryan gelinler bar da öýüň içinde. Siň ýalçakda şuň ýal edip ýollaşyny aýdyp berýän gelinimiz bar. Gelinlerem geçirimli bolsun, gaýnaram geçirimli bolsun, samy glavny erkeklere ýetmän şo problemi öýüň içinde akşam saat 6 ýetmän çözülsün. Şonda problemi gowy bolýar. Geçiribersinler näme? Aýrylşmasalar boldy da, gaýnaram aýrylşmasyn, oglumyň durmuşy bulanmasyn diýip geçirýär gelinini. Ken ot ýal gelinler bagy gaýnyny gaýtan etmejek bolýar. Sen şol öýe girdin-de. Girdin birazjyk ejen öýünden gaýtdyň, ejen öýe sabrmenrak diýeli. Gelin bir totam gaýna, şol gurdan gidiber. Gidiber şol gurdan. Mysal üçin biziň aslymda daşawdyly, bizde ýalyk palyk ken o diýen ýok. Dogry maýdyn, daňsalardan ýalar, daňmasalardan anoklar. Isleňe görä. Erkek kişilerden ýaşmak bar, o da bir urf goduny berse açaý diýsen, açatyň gelse açýa, açatyň gelmese özüň destek bolsa ýaşanyp gelýän. Ýok, man ýaşanmaly diýen bizdekiň şonýa. Biziň simýamyzda aýtjan, men simýamy aýtjan, ýaşantan, ýaşanmadan ýaşanok. Onuň elliň düşdüň bir ýaşmak gylýaryk. Ýaşanlara gelýärsen, ýaşany ber. Galp eten gurrumyň bar. Juda çoğsa, top ýalak bolsaň, açyp gudu diýip çykatärden ýaşanyp oturar. Dogrymy? No, ýaşanan gowy bolsa ýaşanay. Ýöne diýjek bolýanym. Erbet gaýnama, erbet gelinama, samy glavny gelinlerem geçirsin, gaýnaram geçirsin, bir aýrylşma noktasyna gelmese düzelip gitýär-de. Gaýnaram şol oglum aýrylşmasyn diýip geçirýär, gelin aslyna sen diýip ölüp ýatan okşa gaýyn. Dogrymy? Oglumyň durmuşy bulanmasyn. Çykdaýjy edilip alyndy. Ýerüň içinde gowy däl. Dogrymy? Gelin gitse, planyň gelini gidipdir diýerler, gowy däl. Nämemişin gaýny, erbetmişin şoň üçin gidipdir, şo gurrun gowy däl. Şo gurrunlar bolmasyn diýip gaýnlar geçirýärmi? A senin planyň gyýdy aýrylşyk gelipdir diýilen gurrun bolmadygy üçin senem geçirip garrak diýerler. Geçiribermeli. Samy glaw ýygyna gaýtmasan boldy ta. Bol aýka bolyp özüň öwüp birden meşhur bolaýdyň. Innem seni hemmeler öwýä. Nädip beýle boldy? Sebäbi öwülmäne münasipdirna. Gowamen. Gowdamen. Gowdamen. Hemde kişi gower ya sebäbi gowda. İşleýänmi? Işleýän ýalta däl, näme? Ýoğaşyny däl, özümi gowerýän. Bolýa ştaýda gowy edip özüň öw 5 sany gowy häsiýetiň sanaýda. Vay 5 häsiýet maňa az bolýar, 10 mäşdi. Sanakdy. Sanaly. Çakkanmy? Çakkan çalasyn näýleýär? Çalasyn. Lüboýda. Nahar ugruna lüboýda pişirip bilýän. Kuchňa ýerde elin çekär. Gow şef gelip men nahar pişirip öňünde goýmy. Taçyn boş halajyny goý içine bir kısantçak soğan makaron balýaly dip öňünde goýmasam aýgadar bolmady. O borkamy? Bir başlasam remonda çenini etdi. Soňçy başlamok ansa. Şonýaly. Içiňsanok ýanymdaky. Ýedine ýyrtışykdy gülüp. Içiňsanok lüboý ýerde öýe mihman çağırsa, daýdalam gelse, ýyjylam öýüp oturar işleri sanoklar. Şadyan, alçak. Bilemok negativ tarapymy bilemok men. Özümde bir bolmayan häsiýetiň bardygyny bilemok. Şonýa gowerän özümi. Bam kabar negativ häsiýetim, bam kanenne. Şonýaly gowdamy. Onda diýmek erwet tarapyň, erwet häsiýetiň ýok. Bilemek, bawul aýtdylar, aýka şu karakteriň erwet diýsinler. Men uja okuw tarapdan köpçüliň bilýän restoranda men 11 ýyl restoranda işledim. Bilemok. Bak kaçta restoranda işleýärmi men? Ýan gelende ýüzüň tanışdýanna. Tanışdy, hana. Birinji gezek görüşýänna. Aslında żywoý ýagdaýda birinji gezek görüşýän şular. Bak kaçta 11 ýyl men restoranda ýöretdimmi? O temme kişi iki dal bolsa şo gyýdyn gyda bolsyn diýip toýçulara çenin daja o dalet men gelip men dalim detýärdiler-de. Ýoksam şo bir zat goýýatdy öňüne. Hemme kişi goýar, bilemek öňden bir nitoraq hereket eden bolsalar, işden çykaran bolsam ol özleriniň hereketini bilýärler, etmese bir zat etýärler. Onda da näme? Adrak üstüne dursaň seretmeli bolýar şoňa. Seretmesen o taýda da iş ýöremeýär.
Onu nime Aykan irwet tesetlerini siz bilýän bolsaňyz şaýda belläp geçen. Belläp geçen ýöne. Özü bilen ok. Özüm bilmem men nerede karakter watyr öýdüm o. Men şoň ýaly gowatym Şoň ýaly gowda men. Özüm ama taýran galan arasynda özüm gowdum. Ey Allahjan, özüň şeý gowur aýtdy. O way aýlar teretdiýände beýle gowja zat bolmdy. Tuğurum. Şu at benim özüm gowurasym elkitdi däre. Gowur özüňi. Gowa senim. Şondanam. Men seni durmuşda kän göremok, toýda zatda görýän, bir ýerde dowlana meňden okda. Şadiýan alçak gowaglan. Bilemok ýerde tarakçyryň. Asıl benim gowadym. Tarakçyryň, men bilemok. Asıl men Asıl gowadym. gowy men ýaşadýan, gowy. Bir hilek nerwçit edäm bilen bolsa men bir nerwçit etmek bolanok diýip geçikdýän. Ýanymda ka nerwçit etdiremok. Öwrenmeli zatlar. Öwrenmeli zat. Nerwçit aýdaýynmy? Aýt. Gelinler yollaşyňyz nerwçit etse ştraf edin. Adından 200 manat. Gaharlanyň 200 manat çykardy. Onu gaharlanmaýa. Nawa? Hergede gaharlanyňda 200 200 manat goýýan geliniňe, ola kitýände sowya. 200 manatçyň goýýan geliniňe, ola kitýä çagalalan marajnaty ýol buldaşarda. Onu gaharlansaň şon ýaly 200'den. Düzelmese limiti gallyrman, 300 etmeli. Düzelmese 400 etmeli. Ahir gowlaşyp gitýär. Onu hiç nerwçit etmeýär. Barla diýen täze juýun agram düşýär. Ha görýän, adam samjy buzuk ýaşaýar onda. Awa, hemme magdy berlik bolýar, gaharlanyň ok. Nerwçit etseň näme boljagyny bilýän, juwdan çykýar. Instagramyň ogurlanýanyny gördüm. Awa. TikTok'un ogurlanýanyny gördüm. Ýöne imon ogurlanýanyny senden eşitdim. Görkedeýinmi? Şu wagt tamaçamak, tamaçamak iman. Men sana aýtdym adam sen ogurlanydy. İmam ogurlandy. İmam ýok. Hudaý babar. İmamdan bir surat ogratjak diýe girdi, imam ýok. Ana onýalam bolýar, ken ýöne şu wagt tamaçamak şoň ilim diýen şoň açmalar, registrasiýa etmeler, ilim diýen surat ogratýarlar da gäwap. Köçede zatda gedende ahranlar zatda gedýärler böyle. Dastavka ýen. Şu adam dastavka garaşyp durdum. Dastavki. Nırxına münasip däller bolupdymy? Atlar okmanal. Ha. Howa ýa-da ýok diýe. Dogrymy aýtaýyn. Nämetini ýalan söýläýin o. Dastavka maňa uradýarlar ha. Soňanyň özüm jaňatsam, olar men hekimden tanýar. Aýka jaňat diýerler. Özüm jaňat, men öýde gerek bolanyny ýanymdaky gyýlara jaňatdyryp plan padnos olam ol. Şu padnoslardan da kat etdip alamdan nyrhyna münasip dälleri gelipdi. Hawa, täze dastavka maňa uradylandy. Edil şu uradylanda zakaz etdim. Ýöne gelenne şu däl bolupdy. Onu barlamak üçin etdim. Maňa uradyl şu ýaly däl nyrhyna münasip däl bolupdy. Bolupdy ýalan täzemäň täze. Şol maňa uratýaňyda, maňa uratýarlar, maňa uradylýan zaty men klientlam da öz klientlam şu ýa gowdur diýip şolary ýaşany. Wagtym kimçilik diýen klientlam maňa käwat arasynda. Sen näçe aýtmadyň. Menem ondan gowy tutýan bir de gelende. Onuň käwat şolar şey diýen, men özüm öýde gerek bolar, mehman çağıran, işden soň barıp mantı berek bu köýünmi? Ya faç ol bul girip bolan oga zakkat etýän gelýär, etim bol ardan gelýär, zakkat etýän marketden alyp dışardan gymmada düşüp gitýän. Taýynjak gelýär. Narhyna münasip däller bolup dadyn aýtmaýyn. Diýelim. Gaýrat edin. Menim arasynda barlap durýan. Muht nähil bolýar, pulny berseň nähil bolýar. Ýöne muhtydan gowy bolýar. Muhtydan gowy uratýarlar. Urad beriň diýen. Urat berin. Ayka. Bloger bolmagy näme etergi berdi? Nädip döredi şol ideýa men bloger bolaýyn diýip? Dogrymy aýtaýyn. Bolman dogry aýdylýan ýer ştaý. Alatan bolan. Ýa. Klientlaryň özleri. Ha, bagty köşkde işläň. Ýok. Tikinçilige başlamsoň, salon açanymdan soňky klientlaryň özleri men bloger bolup ýylyň öňüne çykan bolsam, sebäpkär diýilýän, günäkär diýilýän şolar. Eger şolar men tikip beren köýnäme gidip Ukrainadan getirdik diýip geýmedik bolsalar, ýa men tikip beren köýnäme gidip Polşadan plança getirdim diýip allap geýmedik bolsalar, men köýneklerimi alyp TikTok'a bir ýer çykmadym. Ha. Bak, özleri günäkärmi, sebäpkärmi? Bilemek janyňyz sawar, doňardyňyz. Hawa gaýta sana Maňa gowy. taşyndan girdeji çeşme taşdylar. Men o taýsyny bilemek, TikTok badyny bilemek, Instagram badyny bilemek men. Giremek, men ümo badyr edip ýaşap berni moda.
Olar şeytseler onuň şo tak çykaryp goýsaň her kim görür diýdiler. Menem onuň çykaryp imine şu köýne men tikdim diýip goýdum. Ha walla şey demem her kim gal görüp gitdi bolly galyp gitdi şey tiken köýnem öwdüm öwmämiň sebäbim maňa bir adam metr tutup gaýçy tutup şu taýtyndan plan satantal bu taýtyndan plan satantal şonu fata bolýar diýip hiç kim öwretmedi men samawuçka ödedim öwrenip giden ol şoňa begenýän men şonu tikip seretýän wa men tikdimmi diýip şoňa begenip öwünýän oýun edip öwünýän öwredilen bolsa onda öwünmezdim birinen öwrenen bolsam şoň kyal tikýän ýerdim hiç kim öwretmedi men şonu tikýän şoň üçin öwünýän oýun edip öwünýän güllermem üçin Her zatda bir haýr bar diýilýär. her şerde bir haýr bar Ha, o. Sana haýr edipdirler olu. haýr edipdirler janyňy sag bolsun Öz blogyňa günne günaşa diýeni ýaly täze videolar ýükleýän. Ine şol videolar ýüklemek üçin, düşürmek üçin temany we ideýany nerden alýan? Karaçy ütgoşurak köprak prosmotr alýan videolar köprak ýanymdaky berýär. Mysal üçin 80% ýanymdaky berýär. Şu videony düşäý diýip o da düşürýär menem goýýan. Ýanymdaky berýär. Ondan bir 20% nam özüm. Ýöne köplenç bir ýerik baramda da tekstime sen taýnap berýär. Şunu aýda meni pamyt ýok da. Ol taýnap berýär men aýtýan. Anyň gaýny meselem şu özümden. Goýan videolaň müňläp prosmotr alýar. Şoň sir nämede? Aýtjak gelýärsiň. Aýt öwreneli. Bir kelleden iki kelle ýaşy diýerler ha, ýanymdaky köp ideýan ýanymdaky berýär. Şunu düşen gowalar diýip. Ol näme men tikin maşynasyny otyrna men gödürdi diýip. Onu ol oturýar da tapşdyrýar, şu gowy, dawa şunu ýa-da bunu o berýär. 80%-ni o berýär, 20% özümden çykýar. Videolara gelýän negativ jogaplara we kommentariýalara ýa kritikalara garaşyň näli? Başta aýyn aýdaýyn. Onu aýtman ýetmä. Başta videoga ýadma. Tupan var turýan men ýerden okuyan aşa baňa ýermäkäň bir settir geçirýän. Vay diýen. Bar nasreniýan. Bar nasreniýan maçya. Başta. Ondan işden ýüýden işe gelýänçäk maňa diýär. Sen ýylyň oňuna çykjakmy? Olga Buzova diýmedikleri ýok. Olga Buzowaň ýaşaýyşyny görýänmi? Şoň ýal boljak bolsaň, seretme, okama, gowlara seret ýanymdaky diýärdi. Olga Buzova nähil bolup gitdi, şoňa da hemme zat diýdiler diýärdi. Sen sesiň çykarma, görmedik sıra. Her nerçe detjäň bolsaň, onu ýap account diýdi. Onu menem oňa seretmedim. Inni şu wagt negativ ýazýarlara, käme wagty inne kommentariýa elmem degen ok. Ýöne onu da käbirini görýän de welin gülkün tutýar şolara. Hakit maňa wagt tapyp ýazýarlar. Men biriniň gow videosyny görýän, bir gow wow ýerine düşdi şoňşa videosna. Şoňa bir aýdymçy bir gow aýdym aýtýar, "Way agzyňa saglyk diýmäne wagtym ýok." Ýöne gownymdan çyka gireýin diýip kommentariýa gowdat ýap geçdi. Erwet zat ýazmana mende wapşe wagt ýok. Bir erwet zat bolsa geçirip goýberýän, wagt ýok. Gowdat ýazmana wagt ýok. Onuň erwet zat ýazýanlara men gülkün tutýar. Hakit şolar wagt tapyp maňa ýazýar-da. Ellerine saglyk diýip gülkün tutýar şolara. Ýa gowy adama niýet erwet zat ýazyp bilýär. Ýerde birje şolara nerwet etýän bolsam oturan ýerimden galmaý. Şoň ýal şolara bir hilek ýok hasabyna da geçip sebäbi o öň sen ýigrenýärdim inni gowur ýany ýazýan amma da onu näme diýjek? Tanaýanlar gowur gitýänler da. Şoň üçin erwet zat ýazmasalaram kommentariýa onu ýal gyzyk gyl bolmaz. Köp kişi erwet zat gyzyk gyl bolýar. Şeýle kommentariýa köp adamlar köp meni görýär. Erwet zat ýazýanlaram muň ýaşapyr. Men indi bildirdim ki gülkün tutup görsem şolar. Indi özüm bir hil adnap diýeni bolan ýaly şolar görsem bir hil gülkün tutýar. Wagt tapyp şonu ýazyp bilýär ota. Onu ýazmak üçin men sesim näçe tapar görüp oturmalar. 2-3 tetr kommentariýa diýen men videom gidip dur sesime çydap şonu ýazyp käwagt öz sesimi özüm bir hil op geçirip goýberýän. Ýene men maýtyp. Blogunda heme öz tikýän köýnekleňi reklam edip video düşýän, hemem maşgala temasyna tapawdy ýok, öz bloguna degişi bir kontent döredýän. Yani sen üçin aýka şolong haýsyny döretmek has ýakyndy. Şol iki kontentin içinde.
Content pişirmekde mi? Awa. Content pişirmekde maňa simeň problemany çözaýka diýýärler. Gaýyn ýeriniň arasynda ýa ýan ýollaş bilen ýan ýollaşyň arasyndaky meseleň çözdiýseler, şonu hediletýän, şoňa düşdiýseler ýöne, şonam oturup düşmäne lagyrda oturmaýyn ýani ýoksa ama goýjak bolsaň video kenne bak he, ýüreklerine düşmäýin diýip aýda 1-2 videojyk çeken bolýan. Ondan şondan gowy lezzet alýan, şonu ken adamam görýär, gydyklanyp görýär. A köýnek goýýana, fata goýýana, fata. Ondan normal alýan, детский köýnek goýýana, ondan gowy zat alýan, energiýa alýan. Çagalan köýnegini goýýana, prinsessalamyň gydy. Ondan gowy energiýa alýan. Ýöne has gowy lezzet berýän videolar gaýynlaryň damaryndan tutýana, şo videolarda lezzet alýan. Prosmotr ken bolýaşan. Bir hil hemmesi görýäşan. Gaýynlar görýär, gelinler görýär, gyzlar görýär. Bolany şu videolar düşürmek üçin alham nerden alýan? Alham ödedi gelip gitýän, prosmotr ken alýan, ýene bir video düşeýin diýen. Ödedi gelýän, gidip Akbazardan ýa ýene Gökbazardan gözläp alaňak. Ödedi gelýär. Prosmotryň ken bolýar, ýene düşeýin diýen. Prosmotryň ken bolýar, ýene düşürek prosmotram alýan käwat, ha. Onda da bu düşük boldy diýip has beter bir zat oýlap tapyp otaklyň ýan ol has uçýar. Videolaň özi berýär, pamaýmy. Indi bir hil goýmasaň, bir hilem bolup durýan, video goýmasaň. Rubrika bilen tanışdyň. Onu başa berelim. Başlaýan. Aha. Kime jaňa diýäs? Diýme? Aha. Alo. Doğru. Neymiş şey? Hayır, yapayım. Ağdatçara 5 min qaly diýip ýatýardyň. Hazır. Ağa kinoda kameralyň eşiginde näme batdy? Kinoda kamaran. Ha, wala. Kamaran mı? Bolýa maral goýsan akula bilen ýüzjekler. Ha? Akula bilen ýüzjek diýen. Yüzcük. Ha. Nira. Ağa köýnekler özüm tıkamak diýsem, ýyl bir hil öraýarmyka? Koynaklara dikemak Ha, değil. şey diýip video çekip goýsam. Ağlatan pütü. Indi tasdaq giýjek gella. Eyvah, ayvada olmayacağım. Ha, ýaýsam kam. Değil mi? O koynaklara özüm dikemak. Montaj gerek geldi oturayın mı yadına? Değil mi? Dik montaj. Montaj. Ağa montaj gerek yana diye ya montaj gerek. Montaj et ya hem de montaj gerek. Nira montaj gerek. Bolya 100 gramlık mı 150? Neyden gidiyorum 150'si? Ağa Neyme dattığına var mı? açlıktan ya kellen yutkap başladım. Pala usurt bilemek diye bana narlarım kama. Sana uşak bilemem. Hava men diýsen. Analarlar. Bir analar. Olayım. İýle nanar. İyilanalar. Gudatçylyga däle töwelläge tilsen ähil bolýar. Tutçuluğa derle tövülle. Töwelläge tilsen ähil bolýar. Bilýärmi bar manysyny bir bilýärmi töwelläge? Bilemem. Gudatçylyk birine gudatçylyk gyýdyňyz beräýin diýip barlýar. Tövülle. Töwellä eýýäm gyýdyňyz erwetlik edip birini bize bermeli bolýar, başlaň diýip barlýar. Tutçuluk kovalayım. Gudatçylyk gowal, ona gudatçylyga giderdi. Gitere. Ahymmal kakrak mı kaklaýaly? Ahımmal. Ahymmal. Maýnyýaryň ýerine ketchup goýsak nähil bolar? Kız bile koyalı. Bolýar. Dün pala uçurup durkak çağlaýagda äle moşaryň üstünde tant etip ber keyk. Onu. Görmediňmi şonu? Yok. O da maýjak, ştoýna many uradyp atýar, Allah. Kime? Olam kıştaqda ben terfewer. Ödüne men ýeňji diýip atyrmy? Neyme?
Ağdışılığın akmığı, yüreğe düştün loğu, samsık sıra peylenme. Gurlayan pişmeme eylemin sırrına etti. Neme? Salonda süper yüzüper gördün mü deyin? Neme? Sudan yana yüzörde, su kene. Nerede tutuyorsun? İşte. Hava gördüm. Men dostum yok kartoşka, benim gov dostum. Tikin maşinmam değil, raptırgı. Sırıva tüyra, men gerek gel arada gördün mü? Widgetini sürüp koydum. No. Nice sarı oturuyor. Hayvanlar bilen uğraşıp bilen neyse ancak mı? Adam mı? Ha? Tamam bu. Balıklar aynak takıp yüzüyor ağıydın. Günden yana suda. Balık açıklı yüzüyor. Bir daha daysam, hiç tatlıyım babam. Yani biliyen hem işi de men senden ovadan. Biliyor. Baran ağzın açın kavul varsın. De var. Aynı tak vakit bara. Bağlat. Böyle paka. Paka. Ne molya kadiyen. Nur Allah verdin mi abla? Oo, nereden tanımayın? Ve aleykümselam. Cemşit Şam, qo'mi adaylar. Dayısı var. Can sağlık, koyçarlar qo'mi. Dayısı var. Ne diyen? Toy tayarlık koruyan mı? Ay boşluğu oraya hareket bırak. Ay tuğulama. Başından koyaydı. O bırak. Ya beylen başından. Alo. O Cemşit Şam. Ha, indi terin geliyor. Ha geliyor değil mi? O. Ay şu atlar marketin içinde gulguna renkli pil velosiped sürüp yora. Bana ne diyecek? Gözün geliyor mi? Oo, gül. Oo. Ne mi? Ferhat Cemşit. Men dostum şalgam var ha. Şalgam. Aw. Yadımga düşýärmi? Yadımga düşýärmi şo? Yo, bırak gördüm tanıymazım. Şeýdem. Şo wara iň gowy degişmeler aýdyp berýär-de. Oo. Ya, da bakayım estudiyan ya, bakayım ya, bilemem. Most besliğini bulaştırayan mı? Bu şeylemi? Neme? Oo. Ol bir döwür sen pişiklere karata ýöre diýdingmi? Oo. Sen raponu oýuňa öğretdim bir çıkardın abi. Söyle. Edil şu at nirde durnöy diýär. Değil mi? Aw. Ben. Uçşan tarelkada gelelenje edip görün şu at. Tuvalı. Harakata atıp durun da Neme? Ey şu at ara Cemşit. Anan marsan telefon mu var ha? Kofe maşyny kammaňa SMS ýazýar, kofe şekmi diýip. Ha, tuvalı. Aw. Neme robot bilen balyk tutup bolýarmy? Robot bilen? Aw. O robot bilen bak bolýar o. Nerden eşitdiň onu? Şu benim fikirlerimden cevap verdim zaten. Söyle. Yani yarım saatten şöyle yıldan kendine ihtiyacım. Ağzın bekli olandan ne eme diýäniňi bilen okmy ya. Oo, kevan aldı yani. Adı bilmedim. Ya siyahat etmelay bir güne. Gitmedi nereden Aa. abi? Görmedi oğlum. Yo. Ulir gidiyor bir de mi derine? Ay var gitti, ulir gidiyor deyip. Ha, ulil gidýärdi. Ey menem bir ham sagara tötänden sagar toğu uğrayıpdyrna. Onu mara, onu kim maslahat berýärdi? Kim? Mikrofon maslahat berýär. Ferhat, Hayır, Ferhat, Cemşit. Dobra. Neme? Pianistin pianina çalýanyny görünsiň ha, kompozitoryň çalýanyny görünsiň ha. Oo. Häli pıştıl pianina çalyp otyra. Ne keldi? Ben kollap çalýarmy? Oo.
Doğdum degirim. Aydymay diýen diktir gördüňmi? Aydım dik. Hadi. Ahmet Barbar. Kurtlaşymyz. Ahmet Ýalmanmedow. Indi varam okuyordu. Şeýle. Ay, senin awara jadyly merdiwanlardan ýöremela, Jemşit şahym. Ya, ne diýip bolsa. Ýöne biziň dostlygymyz bilýän, geçilen dostlyk ýaly hala. Sağ ol. Ondan bir näme araky oýunjak näme diýdi? Oyuncak? Awa. Düşünme ait oyuncak. Ay bilemok, öýär mantyal odan eken. Güm bollydy ne? Ağız bolýarmy? Ne kolay diye toyur ya var bir fikirliğim Bay dostu ekeniň aýdy ne? Ay biziň hem bolup görüşmez bilýär şadyan kömelep geldi. Maalesef. Edil şu adam ýekolum kinoda. Ya, bolma. Sonya, şadyan getirmeden gülüp getiren de şu atýarmy. Soňam burada derman adama paglygynda priuço. Yani kimi gördüm? Ay bergin ma on neyle ağlapıyor. Degenden o. Hiç problemi var da yok. Problemi geçiyor. Gülüp teretme problemi. Ay şey diyor Cemşit Şan. Sonra yengen. Taze ol. Ömrün bolsun Cemşit Şan. Tamam. Bolýa, taze ol. Böyle. Kavul olsun orada. Amin, sizin hem kabul olsun. Doğru. Devam. Ayka, ne seň pikirinçe? Seň patpişikliň saňa näme üçin agda bolýarlar? Wahidiletmek için. Gülmek üçin. Köpde gülmek için deýinjäl ýatdy. Misal üçin bazarda käbir gençe taklap men diýýär. Söwda bolmasa barp seni görýändir. Значит, удовольствие. Valyanlar videolar bradyjyk ýaşaýşa bolan höwesini artdyrýanlar. Şuň söwdan bolmady. Hiçbir samy gılam ayka näteni güllürde diýýänler. Doğrumu? Meni çağalaram görýär meni. Ayka bolýarlar, onna munna görseler. Olar şol prinsesanyň köýnegi tükýän üçin gowurýanlar. Çağalan bar ardy başa çişýän köýnek geýmek. Olar şoň üçin. Güllürýän üçin, şadýan üçin gowurýan bolay meseler. Käsi ýörükde diýýär. Senden energiýa, seni gördüm bolýan şuň gowurly, haçan video goýar kan diýip garaşyp oturýan, diýip ýadýarlar. Hiç kama gel. Güllürýän üçin gowurýarlar. Şadýan üçin, alçaklygym üçin gowurýarlar. Alçaklyk bilen yeňilligiň tapawuty nämede? Alçaklyk bolan men bolýan. Yeňil bolanna kim bolýar? Yeňil bolanna kim bolýar? Kim bolýar yeňil bolanna? Значит, men yeňil. Yeňil bolanna bir gurläp kugulup ýöne suwjar şu oturtama suwjuk diýilýär. Suwjuk diýilýär. Yeňil diýilýär. Suwjukmy? Yeňil bolanna näme çalada arlyk gitýän gyýda yeňil diýilýär. Alçak bolanda alçak bolan haşwa. Näçe wagtdan bäri görüşemdik, öňem görüşdik bir toýda onda men ondan märsi, salamlaşamok. Ondan märsi bolup berýän. Ýöne görüşemde söz alyp gurlaşyp gidip bilýän. Mysal üçin klendi bir sapar görýän. Gapyn kakýalar gelýärler biz geldik. Şolar bilen men garyndaşyň ýarýan bolup gitýän. Men alçak bolýan. Alçyp bilýän, domma däl. Reska gurlaşyp gidip bilýän şoň bilen. Aýöne o biri häzir laqatda da desse ona gidilen okda. Ona mysal üçin bir gyýda SMS ýadýan, jaň etdiň. Kän bir özüň kösemän şoňy aralsa, yeňil bolýan. Oglanlara yeňilliýär bilem ok. Şoňa yeňilliýär. Bir gyýd bir oglan näme de bolsa bir dernaqtyrtmalla ýygyna. Kösemelle any çygan bolsa bir ahlakyny görmeli, taňa tarap ýene ädýär, näme? Bir jaňyny galar gurlaşýan, ikinji jaňyny atgadat, üçüncüsini atgadat, dogrymy? Dördüncüsini atgadat, gelsin eli gully. Gowdat et, ha. Ana şonda sen agras bolýan, yeňil bolan. Bir jaňda alsaň, gidip söýşip we mertçilem aglap otursaň, ol oglan ýok diýen. Onda yeňil bolýan. Şo bolýan. Dogrymy? Düşünip bilimi? Men pikirim. Oglanlar yeňil. Şoň aslynda ters düşünýärler. Ter näçin? Näme alçaklary yeňillik düşünýärler. Goý aýta men yeňilmi? Sen alçak. Alçak. A yeňil bolana başga bir zat bolýar. Yeňil guş kelle bolýar. Kelles adrak yeňilrek bolýar. Kellesi göçgünli da. Göçübrak duran bolýar. Oglanlar yeňil bolup bilýär. Yeňil bolup bilýär oglanlar. Hawa. Oglanam häzir öňünden çykan gyýda laqatyp berse oglanam yeňil bolýarlar. Günne bir gyýda laqatyp beren oglana da yeňilliýär. Yeňille. Erkek kişi bir ýerine seretdimi dursunna şonda.
Doğru mu? Başka kişi etmesinler. Değil yara bir adama 4 dönüşe 5 dönüşe yoklay. Biri bir ömrüne yetiklay. Ha? Yetikdi. Biri. Oğlanım şan yali. Hemme de yetik bolsun şol. Ova emmek şa yetik bolsun biri. Durmuşunda bolan iň ulu arlaw yalan. Ayon, ingulsun nereden hasaplayın men? Bolupmy şoňary? Ken bolupdy allo. Men neçe yaşımda? 34 yaşımda. Gatul allowlar bolupdy. Aýdyp bolmaýar onçasyny gatul allowlar bolupdy. Allana büdröýe şu derejäge gelýär. Ýöne mysal üçin aýdaýyn 30 yaşımdan bärik allow ýokdy. 30 yaşımdan bärik bir gow edip allat diýsem ýalanlar. Şoňa çenin allow bolludurmuşda. Simeýin problemlerde allowlar ýüze çykýar, allow bolly ýöne. Ingulsy haýsy kiçirä, haýsy bilemek diýip, allow bolany allow bolýar. Allow ulsy kiçi bolmaýar, ýalanna. Seni kiçiräjik ýalan sözledi näme şo nokta galy däm sen ýüreňde ýalan näme şol? Ýalan. Şo taňa şonu ýalan sözledi däm? Bolly ýalan var kitýän. Mysal üçin o sözler yalan kiçirek bol ulrak diýlenok yalan bolýar. Allow bolýar. Ulsy kiçi däl, ol ken bolýar. Ştop allanıp şu derejäge ýetilýär. Mysal üçin özüňem ken allanat. Allanmadym diýjekmi? Yo, Allanansaň, ken allanansaň. Hökman bir gyýdy bir erkek olan allamalar bir işdeş allap biler gowy edip, dogrymy? Bir işgärin gowy külüň çykaryp allap biler, dogrymy? Ken bolýar. Men bir kilçik durmuşda ýaşap bulalan näle? Ken bolýar. Bagşap bilýärmi? Bagşlapmy? Men telýetsem. Wagtyna gelse bagşlap bilýän. Gatadygymça men gataýan, soň uja boldy. Soň bagşlap bilýämek. Wagtyna gelip men şonu şeýtdim däwelen, şonu meni bagşlaýda diýse, men bagşlaýan, ötünjüni soramasa bagşlamaýan. Şon ýaly bir hile karakterim bada ýöne durmuş gowy ýumşatdy meni. Gatga ýumşatdy, öňdäki ýaman erbetdim men. Ýöne wagtyndan geçişýär eýän. Soňra häzir gelip bagşla diýseler men bagşlap bilmeýän adamlanma. Bagşlap bilmeýän uja wagt geçdi. Men gataşdym. Bagşlap bilmeýän. Ýöne häzir sen bir zat diýip men gowunma nito diýsen, ştaýda diýip mara ertiren bir torça setden elim bilen alyp aýka düýün bir hilek nitorak bolýardanym 4-5 günden ert. Mysal üçin bir aýdan ýyjak alma. Bir aýdan ýyjak alman eliňe torça salyp gaty gowunyňa deýdim. Şondan mer bir hil bolup ýöne wagt tapyp bilmedim. Men baraýmyl göräýmel sen ýa-da oturup çaý çykaýdyň men sen bir aýyň dowamında bagşlap bilen. Oja ondan soň adam içine salýar, içinde çişirýän ol mun ýaly etýär. Onuň bir ýyldan gelip saňa bagşla diýsen peýda, diýmesen peýda, dogrymy? Şon ýaly. Wagtyna gelse bagşlap bilen. Wagtyna gijak alsa bagşlap bilemok. Nämen bagşlap bilenok? Liboýda durmuşumda gyzlar bilen ken işleşdim, gyzlar bilen işleşdim. Gownuny degenler, men gownumy degenler we şolar wagt uzaga salman gelip bagşlaýda diýen bolsalar, şonda sen gownuňa dedim, sen prawdyň diýseler, men şon bagşlaýan. Anny ýyllar geçen soň gelip bagşla diýse, ne peýda diýmese ne peýda, men uja o içimde galy da, uja daja gelmesine de ruhsat berip bilmeýän. Bilemek tilesdim etýänmi näme? Bagşlar ýaly bolsa bagşlaýan. Özüň bagşla diýip bilýärmi? Dogry aýdaýyn. O dogry aýdylýan ýer diýen aşy aýdalla dogrusyny aýdýar her kim. Bilmeýän. Hemçin. Tamam men dogry ýaly bolup dursa, men aňsat näme edemok? Bir hilek men 20 ýaşanda da bir hilek 30 ýaşda gyýalyk pikir etýärdim mikän. Her basýan edimmi pikirlenýän şoňa basmalym. Men şoň üçin aňsat bagşla diýmeýän. Bilemok. Bagşla diýip näme diýeýin? Birden özüň günäli bolsaň. Özüm günäli bolsam. Ha. Bilmedim ay. Diýem ki. Men hiçem günäli bolamok diýen. O ýanymdaky hemişe sen günäkar däller diýär. Şu saparam sen günäkar däm diýär. Gyýd bolan üçin men günäkar dällýän. Erkek kişi bir geçirimli bolmaly diýär. Men gyýd bolup doglup durnaýan. Men günäkar dällýän.
Yine sen günahkar değil diyor. Men günahkar değilim. Doğru şey diye biliyen ne gönü bilemem. Men günahkar değilim biliyen. Zinan maşgalanın durmuşunu erkek adamın ornu. Falçin diýerler bir adam öňde diýip. Men durmuşumda şol erkek adamyň orny on adam öňde. Gatöňde. Bilemok meni söýýä, sile ya hormatla ya bir adam däl, bir adam ýerine däl. On adam on ýalerde. Men şon taýlarda saklaýan. Şon derejede şon ýaly meňçi. Bilemok beýlekler on nähil saklaýarlar, nämet ýalar. Men durmuşumda men erkek adamyň on adam öňde. Gaty gowy saklaýan men. Bir adam öňde bolup ýerine çalt ýetäjek bolsaň bolmaýa. Gatöňde bolsun. Söz bolsun. Stop. Aňsat bir şol bir zat gürlemesinne, plan bolmaly diýmesinne. Hemme zat özüň söz börkä. Dogrymy? Şol sen sözüň ýörep dur, oňam sözi ýöresin, ýöne oň sözi misal üçin nähilisin, aňsat gürletmeler erkek kişinin bökdönçlük diýilýär, çykarmalar. Şol çykanok bizdekä. Çykanok çykjak bolsa näre çydetdi. Bolýa ýam straf bolup gitýär bilýän, çykanok. Ýöne gatöňdir. San sağ bolaýsynna. Durmuşun manysy nämede? Wa ýaşamakda. Näle ýaşamakda? Ýylgyryp ýaşamakda. Aha. Men aňsat öýüşüp garlaşyp, oňa öýka kinet ýaşap bilmeýän. Gülüşip değişip ýaşaýan. Işe gelin basymla gapyny açandan güllürip girýän, kim gapyny açsyn maňa güllürýän şon. Ya bir sapar pırlan geç gitýän ýanyna samsyktyrap gülmekde, iýmekde, içmekde, ýagdaýyň çatandan giýmekde. Geyin gül ýaşa. Aňsat uruşma, söwüşme, çakışma. Durmuşyň manysy şadýan ýaşamakda. Neçe gün ýaşajagymy bellide. Biziň durmuşymyz gaty gysga. Şu zatlara sarp etmek üçin. Näme zatlara? Söwüşmäne. Söwüşmäne sarp etmek üçin biziň durmuşymyz gaty gysga. Şoň üçin men diýene işte dagam gyzlar amma da. Söwüşmek bolanok diýen. Söwüşmeler. Söwüşmek üçin söwüşüp ýöne ajaşyp ýa-da onu o gep alkydyp otaka gitmek üçin gaty gysga. Ýaşamaly. Gülüp değişip ýaşamaly. Söwüşmek üçin gaty gysga söwüşmeler. Söwüşmeljek ýerde men ýok. Bir işte işägi, aýal gyzlar bar işte. Problemler çykyp durýar. Çala problema dörese men uşa şoň işläp bilemok. Uşa şoňuň ýok, gysga da şoňuň ýok. Sen gitdi söwüş bilen etmeler şon. Diýen gyzlara da söwüşmek bolan. Insan sapar wagt. Şu bu salon açyp 4 ýyl. Salon açyp 4 ýyl bir arada boly çalaja gatrak gyýgyrşdylar da. İşdelýänlerde bolýan näler diýdim. Şu men teretýän territoriýamda o gapy bu gapy girdiňiz. Çykýaňyz şi. Ana ha gitýän kaçelýa. O taýda ýolum bol. Ýygyňa gir şi. Diňe gelgärip gelin özüne adaçyga bir ýatyryp sanasan 10 tane gyýyp bolar ýa bolmaz. 7-8 sançak aýal maşgala bardyr işte. Diňe gelgärip ýaşaň men maýerymda şo bolsun diýen. Onda çykyn işden ta 8-den soň gidin, ýolum bolun, ertir ýerden gül ýaljak bolup gelin. Söwüşmäne, uruşmana, gysga gaý. Bugun görýän ertir ýok. Gyzdan gowurýan soragy. Söýüşip barsan gowmy ýa-da adaglanyp. Way, söýüşip bararsaň da adaglym şo da urmamy? Käwa duşan. Bolmady, söýüşip bar. Gyzdan söýüşip barsyn, oglanam söýüşip barsyn. Söýüşip diýen bir wejara bolmasyn, ýöne şon tanasyn naşal. 1 ýyl tanasyn, 2 ýyl tanasyn ursup berin. Srazo tanady, 3-4 aýdan toy onýa zat ýok. Bir oglan 3-4 aýyň içinde tanap bolmaýar. Sen karakteriň 1 ýyldan soň çykýardy. 2 ýyldan soň sen wöh diýersiň, o gyýda bilýänmi? Tanasyn şony, tanabildiginden tanasyn toy gysamaly. Tanasyn toydan soň ýa-da ýol ýok diýilen ýaly, ýa-da da ýol bardyr, ýöne gaýtmaly şondan soň ýa-da. Tanasyn, söýüşsün. Şonu gyýdara ha, oglana bir söýsün. Oglanyň ejeti bilen 2 sapar söýüşdüm. Gaýny bilen wapşe söýüşdüm gyý. Sen işe gaýtýaň, ol oň bilen bolmaly. Düşýärmi? On bilen hem söýüşmeli. Sen bilen söýüşip gaýnam jyn galmaýan bolsa barmaly. Şon söýünçäňçe da sen. Onu söýmeseň bolmaýar, durmuş bolmaýar. Sen bir söýüşmeli, gaýnyň bilen hem 2 söýüşmeli. Barjak gaýnyň bilen söýüşäýmeli sen. Sebäbi söýüşmeseň alyp çykyp bilmeýän oýda ozaklygyň oň bilen problema. Şoň bilen jynyň jynkyrşmasa sen
Üzümün suýaly oglan bolay. Hen näme işden gelen soň da bir 4 saat soň da uzaklygyň gaýny iki söýmeli. Onu söýse danim ahir çydaýa da gaýnyň öňlüsine çydaýa sen söýse. A seni söýmese adaglan barsa saňa ikije kaka adaglap berýär. Edim zaten şoňa baraýmal. Bardy dämi? Ýaşasy gelen nokta. Seni adaglanan söýmedi seni, dogrymy? Ki maşgalaň içinde problemalar çykyp durýar. Müň ideal maşgala bolaýyn problema çykyp durýar. O problemada bir zat üçin çydap bolar, haçanda seni söýsen çydap bolar. Senem söýmesen o problemada çydajak bolsaň näme gerek odurmuş. Bütün ömrüň kül. Şoň üçin gyýyp söýenine barsyn, oglanan söýenine alsyn. Söýseler, eýderler, beýderler ikisi oňşar aýrylşmazlar. Söýgü üçin geçirer. Şun söýýär, bu ýanymdaky gowla diýär, men ýanymdakylar. Ýanymdaky gowla diýär. Ýanymdaky üçin ýaşap bolýar ýöne. Ýanymdakynyň söýmesen, onu meje kaka da adrajyk zulüm etýän bolsa, bişiň düşün halamasa, ýa sen arasaçyl bolup biş düşün oňarmasaň, ujo problema köpürüp gitýär. Söýgü näme de bolsa problemany gow aşak diýerýär. 100% problema bar bolsa öýde, söýgü şonu ona diýebilýär da, onusyna men ýanyňdaky gow geçikdiň çagalar üçin geçikdiň uja garraşýan, bişişýän, işişýän geçikdi berýär. Samy gylamy söýýän, durýan. Söýmeseň duran akşataýda. Bolly. Söýmeseň näçe durjak? Adaglym diýip durjakmy? Bütün ömrüň adaglym diýip oturjakmy? Bolmaz. Söýüşip barsyn. Söýüşmek aýyp diýen bolarlar türkmençilikde. Gaýnam söýüşip barandyr, gaýnataňam söýüşip barandyr. Atam da ordanlar söýüp bagy. Söýüşip gownaşyp barýar, gownaýanmy diýip soraýarlar şonu. Gadym döwürde de halaşanyrlar. Halaşyp barylsa gyzgynjak bolýar, gow bolýar. Ýokluga da gözüň ýumýanlay, söýýän bolsaň. Söýmeýän bolsaň, gözüň açyk durar. Ýok zatlarda görersiň. Ha? Hemme ýoklary görersiň. A söýseň, ýoklar görmersiň, geçirersiň. Söýýän ýersiň. Ertir bolar, birun bolar diýersiň. Mene şonýaly. Diýip bilmek hiç kim hakikaten idealni sen hemme zatyň dokuzyňdy diýip bilmek. Söýýän, gözüň ýumýan, geçirýän bolýar diýär. Söýgü esasda, söýgü bolmasa bolmaz. Ýanyňdaky söýýämeli. Söýmeseň barmallar. Başdan ýok. Eşitdiňizmi? Söýmeseň näçe ýaşajak? Söýgü birinji orunda durýar, pul zat o zatlar birinji orunda durmaýar. Söýgü bolsa, ýarym kilecik makarony gaýnatyp, çyk üstüne soğan gowurup, çyk bulap, çyk roltynjyk sepden bal bolup gitýär. A söýmeýäniň bilen kakmajy gitmeýär. Söýüň okda sebäbi. Söýseň düzelip gitýär. Halajynlykda boş bolsa da bir hil dolu görnýär. Söýýän de, özüme şonýaly. Bir bakışda dören söýge ananýanmy? Hoy hayta. Ha, hindi kinomy? Hindi kinoda görüp da çağa bat. Bir bakışda da söýge bolmagy. Bakarsaň söýersiň, beýläňe seredersiň, bakmady onu koşaşarsyň da. Bir sapar bakaň da söýseň. Tanamasaň ne edip söýjek onu? Seni uhaşybat edişini söýersiň, saňa jaň edişini söýersiň, SMS-lerini söýersiň, saňa tarap ädimini söýersiň, saňa tarap aýyrýan wagtyny söýersiň. Söýmäne zat kengi bir sarap seretdi diýip söýüp bolmaly ýa-ni. Ana seretmetdenlik sapar. Koýjak, oturjak, garaýanyp bolup, men söýdüm, söýmedi. Ýok. Ola dilegelli, bilegelli dörense, bir bakışda söýgü. Bolmaz. Bir bakışda söýse, onu tanamaly, o da seni söýýämi, wagt gerek, ama bir bakışda söýgü ýok, on ýadat ýok. Ol dilegelli, bilegelli söýder. Ertekimi? Erteki del hikaye bolup biler. Erteki wapşa ýok zatda. Bir sapar, elbette her kime men sen şo sapar göremde söýdüm diýip aýdyp biler häzir. Men ýanymdaky diýer, şondan bäri galdy şo diýer. Ýöne şo sapar görüp soň görmedik bolsa koşaş gider dol. Bilýärmi? Ken sapar görmeli söýjek bolsaň. Söýgü seretdiň döret on ýadat ýok. Diýmek uçgunjyk berbilýän eken, bir wagtda dören söýgü. Uçgunjykmy? Eger olam şo seretse, olam seretse ikisen boş bolsa, ikisine de bir şotaýda ýanyp duran söýgü gerek bolsa, onu on döredip bilerler. Atak sen söýsen, seretsen, olam saňa seretmese, o zanik bolsa seredenin. Onu bolmaz, nirden bolsun? Köýersiň de, derrewjak sönersiň de, o dalyp bolarsyň. Söýgü üçin kän wagt gerek, tanamak üçin.
ejeler öz kiçik gyzyna ýa-da ogluny näme öwretmeli? Ululanyny şol meselelere duşmady ýaly. Gyzyna näme öwretmeliysem, eje bir gyzyna näme öwretip biler, meňe jamaňa näme öwretdi aýdaýynmy? Çaqqanlygy öwretdi. Çaqqan ýa-da çalasynlygy. Ot ýaly bolmany. Ot 5-nji klasdan palawyň aşagyna tar goýmalar işden gelýänçe. Gyzyňa da çalasynlygy öwretseňiz bolýar. Çalasyn bolsun, arassaçyl bolsun, uhojunly bolsun, gyzylýanat, basan ýerinden ot çyksyn, izilläp otursa, çalt hereket etse, gyz gowy bolýar. Şonu ol baran ýerine de çaltlygy bilen alyp giderler hemme zady. Gyzyna çaltlygy öwretsin, ogluny bilemek näme öwretjek? Sen Men ogluma näme öwredirdim? Vay, men ona näme öwredir? Ay akıllı terbiyeli bolaýmasa, yalan söz demese, bir çağa yalançy bolmasa, şon yalan söz demese hemme zat düzel, bir problema çykdy da gön gelip eje men şeýle diýip aýtsa şo problema düzelmejek problema ýok ahyryn. Samy gylamy gyzam yalançy bolmasyn, oglam yalançy bolmasyn ýöne, ýeke jabrat gyzlar izlik bolmasyn, myllyk bolmasyn gyzylýana. Hülmürapdyr. Sülmüremöller gyz. Bir gelin sülmürära 20 günjük. Döwrü başam 20 gün 40 gün bir sülmüreýär. Ondan soň şo ot ýaly bolup gitmeli. Gyzam durmuşa çykýan çağda ot ýaly bolsun, sülmüremeli gyzylýanlar. Onu erkek kişiler sülmüremelimi diýersiň bolyn. Gyz sülmüremese alyp çykarlar hemme zady. Ot ýaly bolsun, misal üçin menne erkek ýalakda dogmul. Gyzam şon ýaly bolsun, alyp çykar bar zady. Bir çalasynlygy öwredäýsin, gyzyn arassaçyl bolsun, çalasyn bolsun, ýalta bolmasyn, tursun, ýerden ýatmasyn we on ýerden küde. 8 bolsa 8 normalna turaýsyn. 7-de turýan çağalar okup ötjek bol. Keýgi ýatýar, on ýerde primerka çağam ýatanlar wada. Oda ýetdiýeni. Aýtar ten turdyp ödüm, tutur primerka getirýännämmi? Çalasyn bolsa alyp çykaray. Men ýalta dälle. Men giýje de galyp koýnak tykip ötýärna. Alyp almajak galaň ýok, 2 tane elini işläp dursa. Bagyt bi Ýanyňda bilen oturup ýeke çäkäte çaý termide demleýän gitýän bagtgaşda skamekede oturýan arasa howada içip gör, ay kaýtdy diýerdiňiz bagtşal. Çağajyklarym goýup gitin gaýnyňa terasdan oturdym. Gelinçe bir sagatdan känegilenmeýär. Dogrymy? Dogry. Maşyna bar bolsa gitsin. Maşyna ýok bolsa alyň şo çaýnak bilen çaý, daşerik skamek kagdan ýollaşyňyz alyňdan. Bir arasa howada içip görün, öýde demläp, piçany çyp talyp. Hä bagt diýersiň. Bagtşa. Edil şu wagt aýdala tomoşa edip oturan tomoşaça näme diýerdiň? Näme diýerdim? Edil etdiňiz gerek diýerdim. Janyňa sag bolsun diýermisin, görjekler gowy bolsun, bar gymmatly wagtyňyzy aýryp, bir de Ankarada oturan bolsaňyz bar işiňizden taşlap, onda janyňa sag bolsun, görjegiňiz gowy bolsun, gül ýaly ömrüňiz bolsun. Sag bolun oturypam bir de seň ýanyňda. Aýka, saňa durmuşda İşte arkadagly ýurdumyzda, arkadagly serdary döwletimizde hemişe ruwaşlyk ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýän maşgalaň awadan bolsun, elmidama muşdoklygy täzelikden bilen begendiripdir. Janyň sag bolsun. Parahat ýurdumyzda ähli adam güler ýüzüňiz gülüp dursun, solmasyn, saglyk bolsun. Koýnaklar özüm tükemek oturaýda. Daway. Gowa? Oy. Gowa? Öwren diýet. Öwren? Ýollaşyňyzmy? Aşgadama o. Wiýa, öwreni ber, peýtal maslahatlar. Straf et vermeli. Güzel. Diýene bulamasa diýemem, gowy saklaýan meňdi. Edil şu bolsa gowy saklay. Ettirano. Gowta etmeler. Straf et. Düzel kütje ödedi. Bir ayda düzelmese 2 ayda düzelýär. Sebäp her straf eden 2500 alýar. Yani 200'den alyňda. Bir arasa howada içip görün, öýde demläp, piçany çyp talyp. Hä bagt diýersiň. Bagtşa. Barlak görelgidem şu. Barlak göreň. Gülle şo diýär. Mene şol
Nemede nem ol. Çağan gülükti yine bir zat. Ol kaka bu işine öýe baranda öňünden çık. Ya çakma otur diýdiň maýnadan teredip dura. O del bir gidip kelläňi dursam yok. Dünçük barladyk da şondan aýtdym. Dünçük. Ayka goýan wideolaň müňläp pros başlady. Ben de tavalýasan. Men gapdala teredip duran burunmy diňe? Men näil normalmy? Asmail, normalmy? Ops kadrym näil aşağı? O erkek iştiň da otursana. Canım, men Bavurdu ýa-da, bawur. Şoňa algowada bilen gepleşige näme diýip oturýarsyň da? şota. No. Bilemem. Qalany bilemem. Bir oğlana bir bela ýetikde, iki gerek gel, iki problema var ýaýan. Yetik bir. Bir baş belasy ýetik ha. Sen muň ýanyna diýen bolma, aslan ýetik şol. Aslan bir erkek şa bir bela ýetik gaý başyňyza. Yetik diýen näme? Ha, men şonu. Bu ahrana oturda gurläbem bilen akla menim getirip oturdardym da naňlaýynda. Meni oturdardın. Asla bilmän nurdum. Ya rejissör mü abi? Ha. Senaryo. Gowta. Odaklan ýanyňda. Gowa.